2024-nji ýylyň 15-nji dekabrynda Ulaq hilakçylygynda aradan çykan Anna Murat dostumyň ýaty ýady. Ýene-de gün ýaşap barýar. Ömrü meňdäp masaly, kimseler şatlandyryp kime berip gussany, hey tapyp bilerinmi, gezsem yeru asmany, dostum seniň nurany, keşfiň mudam ýadymda, arzu edýän wagt şu wagt, sen bolsun ýanymda. Göden pendiň bayırlary, murgap derýän kenary, daragymyň selinleri, dargalan enary, gezdim dünýeden doýman, meslet seher şemaly, penkideýin şadýallyk, görmedim men adamda, damlygyn ýada dönüp, sen bolan ýanymda. Saz bilen söhbeti söýüp, ýaşadyň aşk içinde, anlatkam diýip tanatdyň, özüň iyl içinde, senli ullen gadary, waspa başga seçimde, tukat güni şad eýlen, şorta sözleň ýadymda, gam golaýa gelmezdi, sen bolanda ýanymda. Duydansız gelen ajal, üzdü ömür tanapyň, arman pidasy bolduň, münen atyň poladyň, 43 ýaşda soňladyň, ömür atly sen ediň, senli ullen gadary, dost doganyň ýadynda, dostum seniň nurany, keşfiň mudam ýadymda. Ýatynda da ýylgyryşdyk, şorta sözleriň ýatlap, aýdan sözleň ýatlanar, dilden dillere äpläp, wagt şirin janyň gitdi, dostlaň ýüregin otlap, Allah gereklen güni, jan mihmandyr adamda, imanyň hemra bolsun, ruhun cennet jaýynda.